Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Deşler bugünkü çıkışımızda hem bugünkü videomuzda hem Kur'an-ı Kerim'i Türkmen diline okumanı başlayışımızda alayım. Bugünkü günü Nisa suresi bilen devam ediyoruz. Nasip edenler inşallah. Ve bu videonu yine de hem hazır TikTok'ta yazığa geçirip oturuyoruz. Devamı gelinle YouTube'da koyacaktırız. Nisa suresi Medine'de inen sürelerden olup, ol 176 ayettan ibarettir. Sürede ayarların hak hukuku barada gurrun gozgolyandığı için bu süre ayarlar manisini anlayan Nisa adı verilipdir. Bu süre Kur'an'da ey insanlar yüzlenmesi bilen başlayan iki surenin biri olup ikincisi Hac suresidir. Nisa suresi Allah'ın hakları, ehli insanların doğunluğu, karındaşlığı, çağaları, zenanları, yetimlere merhamet edip hak hukuklarının verilmeyi, emlerin korulmağı, nikahlaşmak, miras, temizlik, namaz okumak, arkalaşmak, amanatı korap saklamak, adalatlık, ehli kitap bilen gatnaşykaly meseleler baradadır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen Bismillahirrahmanirrahim. Ey insanlar! Sizi yeke tek bir candan, Adam atadan yaradan, ondan hem ayalını hov öneden yaradıp, ol ikisinden bolsa, ençeme erkekleri ve ayarları köpölden Allah'a karşı çıkmaktan saklanın. Onun Allah'ın adı bilen birinizden bir soran vaktiniz Allah hormat koymazlıktan ve öz aranızdaki karındaşlık katnaşıklarını saklamazlıktan korkun. Tahkik Allah sizin üstünüzden gözükçülük ettirandır. Yetimlerin emlagini özlerine berin. Pek zadi halalı ne pek zadi yani haramı çalışma. Onların emlaklerini özünüzünke koşup imen. Çünkü bu uluy günahdır. Eger gol astındaki yetim kızları öylenseniz, onların haklarını berca etmekten heder etseniz, olar bilen değildi. Size halal olan başka güvününüz İslam ayarlardan 2, 3 ya da 4 ayarlı çelli öğlenip bilirsiniz. Eğer bu yağda hem aralarına adalatı saklamaktan heder etseniz, onda biri bilen ya da gol astınızda bolanlar bilen çäklenin. Yine bu adalattan ayrılmazlığınız için ingöwnejäi bolandır. Çündürüşi bu ayet ayalın yaratılışında gawanjalyk duygusunun bardygyna garamazdan erkege dörde çelli ayal bilen nikahlaşmaga ruhsat berýär. Ýöne İslamyň bu ruhsatyny söweş sebäpli erkeklerin az alyp ayallaryň artmagy ýaly durmuş şertlerine, erkeklerin güýçli, ayallaryň ejiz, isleksiz, önelgisiz bolmagy ýaly ayal erkegiň yaratylış aýratynlyklaryna görä garalmalydyr. Şeriat İslamda zina haram edilendigi üçin zina eltýän ýollaryň öňüne alynmagy hökmanydyr. Üstesine de erkegiň 4 sany ayaly öýlemegi hökmany bir emir däldi, diňe bir ruhsatdyr we ikinji, üçünji, dördünji bolup ayal hem muňa mejbur däldir. Şeýle de erkege ayallaryň arasynda adalat saklamak şert edilýär. Muny başarmaktan heder edýän bolsa, o başarmayan bolsa, yeke ayal bilen oňmaldygy ýoksa günäkar boljakdygy hem aýdylýar. Ölünen ayallaryňyza galyňlaryny güvün hoşallygy bilen berin. Eger olar onun alan galyňlarynyň bir bölegini güvün razylygy bilen size bagyş etseler, siz onu arkaýyn hoşallyk bilen iýiň soň. Allah'ın sizin yaşayışınızın için ekren çeşmet edip keskitleyen emleklerinizi ederini bilmeyen kemakıl kişilere bermeyin. Ýöne şol emlekleri bilen olary eklep saklaň, egineşiklerini berin, olara ýaxşy söz aýdyn. Yetimleri öýlenme çagyna barýança göz astyna saklap synap görün. Eger olaryň yetkinjekli çagyna ýetip akyllaryň goýalandygyny görseňiz, emlaklerini özlerine gaýtaryp berin. Ulalanlarynda olaryň emlaklerini bizden alırlar diýip
olaryň emlägini isrip edip tizden tiz iyjek bolmaň. Yetime hossar bolan gurplyk kişi yetimiň hakyny iýmekden saklansyn. Garyp hossar bolsa zerurluk ýagdaýyna we zähmetine laýyklap peýdalansyn. Olara emlägini gaýdyp bereniňizde bolsa şaýat tutunyň. Hasap soraýjy hökmüne Allah ýeterlikdir. Ene atanyň we ýakyn garyndaşlaryň terekesinden galdyran mirasyndan erkeklere bir pay vardır. Ene atanyň we ýakyn garyndaşlaryň terekesinden aýarlara da bir pay vardır. Allah ondan isle az bolsun, isle köp bolsun farz edilen bir pay edip keskitlendir. Miras bölünen wagty ol ýerde mirasdan pay düşmeýän garyndaşlar, yetimler we garyp gatarlar hem bar bolsalar, olara da bir rızkal, sadaka berin. Hem de göwünlerini göterjek ýakymly sözler aýdyň. Ýyzlarynda eklenje mätäç, kiçi çağalary galdyran ýagdaýlarynda olaryň ýagdaýy nähili bolar diýip heder edýänler, gorkýanlar yetimlere adalatsızlyk etmekden gorksunlar. Bu meselede Allah'dan korksunlar ve yetimlere doğru söz aýtsynlar. Taqiq yetimlerin emlägini nähak yere iýenler aslında garynlarynda bir ot iýendirler. Olar kıyamet günü lowlap ýanýan oda düşerler. Allah size miras meselesinde perzentleriniz barada emir edýär. Oğlan üçin iki gyzyň paýy ýaly möçber bardyr. Eger olar perzentler ikiden köp gyz bolup oğlan bolmasa, terekäniň 3-den 2-si olaryňkydyr. Eger gyz ýeke bolsa, ona terekäniň ýarysy onunkydyr. Eger onuň ýa oglanyň perzendi bar bolsa, onuň terekesinden ene atanyň her haýsyna 6-dan 1 paý düşer. Eger perzendi ýok bolup miras düşer, ene ata bolsa, enesine 3-den 1 paý düşer. Galany atanyňkydyr. Eger onuň ýok olanyň doganlary bar bolsa, onu 6-dan 1 paý enäninkidir. Bular ýok olanyň dirika eden wesiýeti we belgileri ödelenden soň galan emlägine değişdiler. Siz atalaryňyz bilen perzentleriniň haýsynyň özüňizi peýda taýdan has ýakyndygyny bilmersiňiz. Bular Allahyň goýan farzlarydyr, paýlarydyr. Taqiq Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Düşündürüş. İslamyň miras hukugyny paýlar bilen jogapkärçilik arasynda bir baglanyşyk bardyr. Şol sebäpli mirasda oglan perzent gyzyň paýyna görä ikesse köp alýar. Çünki İslam'a göre erkek maşgalasyny eklemäge borçludur. Aýalyň bolsa belli bir wezipesi ýa-da borjy ýokdur. Aýalyň eklenji ärne değişdike erkek maşgalasynyň çağlarynyň ýagdaýa göre ene atasynyň güzeranyny öz üstüne almaga mejburdur. Netijede tereke meselesindäki bu hökm doğruluk bilen adalatlydyr. Eger ýok bolan aýallaryňyň çağlary ýok bolsa, onuň ýok bolan aýalynyň wesiýeti berjay edilen soň ýa-da bergileri töreninden soň terekesiniň ýarysy sizinkidir, adamsyňkydyr. Eger çağlary bar bolsa, onda terekäniň 4-den 1-i sizinkidir. Sizin äriniň hem çağanyňyz ýok bolsa, onuň ýok bolan erkegiň wesiýeti berjay edilen soň ýa-da bergileri töreninden soň terekesiniň 4-den 1-i aýalyňyzynkydyr, mirasynyň. Eger çağanyňyz bar bolsa, terekäniň 8-den 1-i olaryňkydyr, aýallaryňkydyr. Eger miras galdyran erkek ýa-da aýal çağısyz ýa-da enatysyz kişi bolup, onun hem diňe ene bir erkek ýa-da gyz dogany bar bolsa, olaryň her haýsyna 6-dan 1 paý bardyr. Eger olaryň sany mundan köp bolsa, onda olar onuň ýok bolan erkegiň wesiýeti berjay edilen soň ýa-da bergileri töreninden soň terekäniň 3-de 1-ine şärik bolarlar. Bu hökümleri Allah tarapyndan size edilen wesiýetlerdir. Emiridir, buyrugydyr. Allah ähli zady bilýändir, halimdir, ýagny howlugýan däldir. Ine bular Allahyň goýan çäkleridir. Kim Allah we onuň ilçisine boyun bolsa, Allah ony aşagyndan derýalar akýan cennetlere ýerleşdirer. Olar ol ýerde ebedi galarlar. Ine bu iň uly üstünlükdir. Kim Allah we onuň ilçisine garşy çykyp,
onun Allah'ın çäklerinden geçse, ol Allah onu ebedi galmak üçün oda salar, ona rüsva edici azap bardır. Zina eden ayarlarınız hakda aranızda 4 şayat talap edin. Eger 4 kişi şayatlık etseler, olary zina edeni ayaly yetýänçe ýa-da Allah özlerinden bir yol görkezýänçe öýüň içinde saklan. Aranızda onu zinany eden her iki tarapy da temmi berin, gamçurun. Eger tawba edip ýagdaýlaryny düzeltseler, olara ceza bermegi ýatyryn. Taky Allah tawbalary kabul edýändir, Rahmandır, Rahim şefaatlidir. Düşündürüşi, zinanyň cezasy hukmyny Kur'anda gelen ilkinci höküm bu ayetlerde bildirişi ýaly temmi vermek, zina eden ayaly öýde saklamak, soňky ceza bolsa onu, bolsa 100 gamçy urmakdyr. Allah'ın ýanynda kabul ediljek tawba ýalňyşyp erbetlik edip, soň gysga wagtyň içinde pişman edenleriň eden tawbasydyr. Yine Allah olaryň tawbalaryny kabul eder. Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Ýoksa erbetlik edip, soň hem biriniň başyna ajal gelende çyndan hem men şu wagt tawba etdim diýenler bilen kafir bolup ölenleriň tawbasy kabul edilmez. Ine biz olar üçin jebir jepaly azap taýýarlap goýduk. Düşündürüşi, tawbanyň kabul edilmegi bilen baglanşykly ayeti we hadisalary derňän tefsir alymlarynyň ahyry gelen netijeleri şeýledir. Jany boğazyna gelmezden öň, henüz ýaşaýşa umydy barha, küpürden yüz öwürip, tawba edip, imana gelmeklik dürstir. Emma jan boğaza gelip, ýaşaýşdan umydyny kesen wagty, küpürden yüz öwüren soň, tawba edip imana gelmek dürüst däldir. Tawbanyň kabul bolmagy üçin iman getirenden soň, sawably işler edip bilmek üçin wagt hem bolmalydyr. Ey iman getirenler, sizin ayarlara zor bilen miraslar bolmagyňyz halal däldir. Açaçan erbetlik, zina we ona eltýän erbet işleri etmeýän bolsa, olara beren galyňyzyň bir bölegini izin almak üçin olara zor salmaň. Olar bilen mülakatly bolun. Emma olardan göýnüňiz su içmeýän bolsa, göýnüňize yaramasa, belki sizin göýnüňize yaramaýan zatlarda Allah size köp hayır nesip eder. Düşündürüşi, İslamdan öňki nadanlyk döwründe ölen bir erkegiň iň ýakyn mirasdary onun aýalynyň üstüne bir mata bölegi oklasa, on öz gol astyna geçirdiği bolar eken. Soň islese, galyň tölemän onu nikahlap alar eken. İslese, başga bir erkek bilen nikahlap galyňyny öýde alar eken. İslese de onu öýünde tutsak edip, emlägini eline alar eken. Ayet bu erbet adaty aradan aýyrýar. Ayetin soňky bölümi maşgala düzgününiň dowam etmegi üçin berän möhür bir kadany getirýär. Maşgala borulan wagty kişiniň ýan ýoldaşynyň gözellik ýa-da ahlak taýdan kemçilikleri bolup biler. Emma ona gowy taraplaryny görkezmäge pursat bermezden söhbetde we ysnyşykda bolman, derew aýryşmakçy bolmagyň nädorlugy aýdylýar. Bir aýaldan aýrylyp başga bir aýaly nikahlamak isleseňiz, olardan birini talyk beren aýalyňyza öň näçe köp galyň beren bolsaňyz hem ondan beren zadyňyzdan hiç zady izine almaň. Siz aýrylyşmagy bahana berip, töhmet atyp we äşkar günäh işe baş goşup, heýde onu izine alarsyňyzmy eýsem. Siz bir-biriňiz bilen hylwatda boldyňyz, bir ýastyga baş goýdyňyz. Olar sizden özleriniň haklaryny gorajakdyňyz barada önemli söz alanlaryndan soň siz nädip galyňyzy izine alyp bilersiňiz. Geçmişde nadanlyk döwründe bolan ýagdaýlar bir tarapa, emma mundan bäle kakalaryňyzyň nikahlap alan aýallary öwe eneleriňiz bilen nikahlaşmaň. Çünki bu bir haýarlykdyr we Allahyň halamaýan işidir. Ol nähili erbet ýoldur. Düşündürüşi, İslamyň nadanlyk döwründe öwe ene öýlenmek däwe laýyk hasaplanýan eken. Emma bu ayet onu gadagan edýär we musulmançylyga sygmaýan zatdygyny äşkar edýär. Ey möminler, size şular bilen nikahlaşmak haram edilendir.
Ejeňiziň, gyzlaryňyz, gyz uýalaryňyz, kakanňyzyň aýal doganlary, ejekleriniz, daýjalaryňyz, erkek doganyňyzyň gyzlary, aýal doganyňyzyň gyzlary, sizi emdiren süýt eneleriňiz, süýt emçen uýalaryňyz, gaýneleriňiz, jinsy gatnaşykda bolan aýallaryňyzyň ýany bilen gelen öýüňizdäki öwül gyzlaryňyz, ýöne nikalaşyp heniz jinsy gatnaşykda bolman aýrylşan aýallaryňyzyň gyzlary bilen nikalaşmaňyzda hiç kili günah ýokdur. Emma öz biliňizden önen ogurluk alynmadyk ogurlaryňyzyň aýrylşan aýallaryna öýlenmeňiz we iki gyz dogany bir wagtda nikahyňyzdy birleşdirmeňiz hem haram edildi. Emma nadalyk döwründe öň bolup geçeni geçdi bilin. Siz oňa jogapkär dälsiňiz. Takyk Allah bağışlaýjydyr, rehim şepaatlydyr. Heniz nikahda duran erli aýallara öýlenmeňizi haramdyr. Ýöne söweşde ýesir düşüp kol astyňyzda bolan gyrnaklar muňa değişli däldir. Bular Allah'ın size ýazan anyk hökümleridir. Bulardan başkaları bilen namusyňyzy gorap, zina etmezlik şerti bilen emläňizden galyň töläp nikalaşmagy talap etmeňiz size halaldyr. Olardan gören peýdaňyzy derek galyňlaryny berin. Bu olaryň hakydyr. Emma galyň keskitlenenden soň araňyzy ylalaşyp muktary artdyrmaňyzda ýa-da kemeltmeňizde size bir günah ýokdur. Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Düşündürüş. Käbir ummatlarda gyz durmuşa çykanyna erkege gymmat bahaly zatlar ýa-da pul berer ekenler. Bu aýalyň emlägine hormat edilmegi üçin edilipdir. İslamda olsa aýalyň emlägine däl, özüne hormat edilýär. Hatda goýulýan hormatyň alamat hökmünde erkek oňa galyň töleýär. Sizden azat, ýagny gyrnak bolmadyk, mömin aýallara öýlenmäge gurby çatmaýanlar gol astyndaky mömin ýaş gyrnaklara öýlenip bilerler. Allah siziň imanyňyzyň derejesini ören gowy bilýändir. Siz möminleri bir-biriňiz bilen bir ummatsyňyz. Bes namuslaryny goraýan, zina etmeýän, gizlin dostlar tutunmaýan ol aýallary hossarlarynyň ruhsady bilen özüňize nikalan. Galyňlaryny hem köňül hoşlugy bilen olara berin. Eger nikahdan soň zina etseler, olara azat aýallara değişli zanyň ýarysy berilýändir. Bu sizin araňyzdan zina ýüzürmekden gorkýanlar üçindir. Ýogsa sabr etmeňiz sizin üçin has haýyrlydyr. Allah bağışlaýjydyr, rehim şepaatlydyr. Allah size halaly we haramy äşkär bildirmek, sizi sizden ön geçen ýagşylaryň ýollaryna gönükdirmek we günälerinizi bağışlamak üçin tawba etmeňizi isleýär. Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Allah siziň tawbaňyzy kabul etmek isleýär. Hay höwesleriniň haram lezzetin ýygyna düşenler bolsa, siziň uly höwes bilen bütünlej ýoldan çykmaga meýil etmeňizi isleýär. Allah siziň ýüküňizi ýeňilleşdirmek isleýär. Çünki insan ýaradylış taýdan juda ejiz ýaradylandyr. Ey iman getirenler, öz araňyzda razyçylyk bolan sowdadan başga emlaklarinizi nähak ýollar bilen iýmeň, sowmaň. Özüňizi kast etmekden saklanyň. Takyk Allah size ören rehim şepaatlydyr. Kim düşmançylyk we nähaklyk edip bu işe baş goşsa, biz onu tiz wagtda oda taşlarys. Bu Allah için ören ansatdyr. Eger de siz gadagan edilen uly günahlardan saklansaňyz, siziň beýleki elbetliklerinizi, küçük günahlarınızı örteriz, bağışlarız ve sizi berent mertebeli yere salarız. Düşündürüş. Uly günahlar Allah'ın anyk haram eden ve olary edenlere ahirette azap berilecek günahlarıdır. Bir hadiste olaryň şulardygy edilýär. Allah şärik koşmak, jadugoýluk, adam öldürmek, ýetimiň malyny ýemek, zina etmek, hak söweşde goşundan gaçmak, namusly mömin aýallara zina töhmetini atmakdyr. Şeýle de ene ata garşy etmek, şüýtorluk hem uly günahlardan hasaplanýar. Allah'ın sizin birinizi beýlekiňizden artyk etmäge sebäp eden zatlaryna bahyl bolup arzu edip durmaň.
Erkeklere gazanan zatlarından nesibeleri bardır. Ayallara hem gazanan zatlarından nesibeleri bardır. Siz Allah'ın fazlı kereminden özünüze hayırlı olan zatları isleyin. Taqiq Allah el-müdama ehli zadı bilyendir. Her kim için ene atanın ve belki yakın qarındaşların terekelerinden pay alacak mirasdarlara pay keskitledik. Kasam edip söz veren kişilerinizin hem paylarını berin. Taqiq Allah ehli zadın şayadıdır. Erkekler ayalların hocayındır. Bunun sebebi Allah'ın insanların kâbirlerini beyliklerden artık etmegi hem de erkeklerin emlaklerinden qarın tölemek, etlemek ýaly çıkdayıcıları etmekleridir. Pes, yaxşı zenanlar Allah'ın emrine boyun eýändir. Olar Allah'ın öz haklaryny goraýandygy üçin erleri ýok wagty namuslaryny goraýan ayallardır. Boyun egmezliginden gorkýan ayallarynıza ilki başta öwüt berin. Sözüňizi dinlemese düşekde ýalňyz galdyryn. Munyň bilen hem ýola gelmeseler, olary ýeňiljek kötekläň. Eger olar size boyun egseler, olara azar bermek üçin başga ýol aktarmaň. Taqiq Allah belentdir, beýikdir. Çündürüşi erlerine boyun bolmayan ve onun namusyny goramayan ayarlara ýokarda tanılyp geçiren 3 görünüş temi berilip biler. Eger bir duýduruş yeterlik bolsa, soňkulara geçmek dogry däldir. Köteklemäge ruhsat berilse de, ol yüze degmezlik ve yara salmazlık şerti bilen berilýän cezadır. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam göwünsüz diňe maşgala ocağının yıkılmazlığı için buna ruhsat beripdir. Ýagny Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam ayet bilen bagly düşündürüşde bu kötekleme işinin juda çäkli bolmalydygyny bildirýän görkezmeler beripdir. Bulardan birde awındyrmaýan ýeňilje kötek diýilen düşündürüşidir. Eger her aýalyň aýrylyşmaklaryndan heder edýän bolsaňyz, onda olaryň ýanyna erkegiň maşgalasyndan bir wekil, aýalyň maşgalasyndan hem bir wekil ýollaň. İki tarap düşünüşmek islese, Allah olaryň galaşmagyna ýardam eder. Taqiq Allah ehli zady bilýändir, ehli zatdan habardardyr. Allah wada edin, ona hiç sade şärik koşma. Ene ata, dogan garyndaşa, yetimlere, garyp gasarlara, yakın goňşulara, daş goňşulara, yol hemraňyza, ýolokça we gol astyňyzdaklara, gulgurnaklara, ören gowy gatnaşykda bolun. Taqiq Allah tekebbir we övünjän hiç kişini halamaz. Olar gyskançlyk edýän, insanlary gyskançlyga ündeýän we Allah'ın fazly kereminden özlerine berilen nigmatlary gizleýän kişilerdir. Biz beýle kapyrlara rüsval edici azap taýýarlap goýduk. Olar Allah we ahiret gününe iman getirmeýärler. Emlaklerini insanlaryň gözü üçin sarp edýärler. Kimin ýoldaş şeytan bolsa, ol nähili elbet ýoldaşdyr. Eger Allah we ahiret gününe inanyp Allah'ın özlerine beren nigmatlaryndan Allah'ın ýoluna sarp etseler, elbet bolarmy diýsem. Allah olary ören gowy bilýändir. Allah bendelerine zerre ýalyjak hem zulüm etmez. Emma bendesinin zerre ýalyjak eden ýaşylygy bar bolsa, onu bir näçe artdyrar we öz tarapyndan ona ulysylar berer. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, her ümmetten özlerine şaýat boljak bir peýgamber aleyhissalam getirenimize ve seni hem olara öz ümmetyňe şaýat hukmyny getiren wagtymyz olaryň Yahudilerin ve Nasranylaryň haly niçik bolar. Yine ol gün dini inkar edip peýgambere garşy çykanlar ýeriň teýine girmek, yer bilen ýesan bolmak isterler. Olar Allah'dan hiçbir sözi habary gizläp bilmezler. Ne iman getirenler serhoş olup ve näme diýäniňizi bilýän çäňiz namaza golaýlaşmagy. Eger iniňiz hapa bolsa, emma ýolagçy hem bolmasaňyz, gusul almazdan namaz okamaň. Eger hassa ýolagçy ýa-da aýak ýolundan gelýän bolsaňyz, ýa-da aýallaryňyza ýakynlaşyp gusul almagy suw tapmasaňyz, onda tämiz topraga teýemmüm, ýani teýim edip arasalamak niýeti bilen ýüzüňizi we elleriňize meskedin. Taqiq Allah ýalkaýjydyr, bagyşlaýjydyr. Düşündürüşi
serhoş ediyen içkileri içmek bütünlüğü haram edilmezden ön käbir çäklendirmeleri bolupdyr. İlki başta diňe ýatsı namazyndan soň içmäge ruhsat berilipdir. Soň Maide suresiniň 90-91-nji aýatlaryny iýinmek bilen musulmanlara şerap içmek dogry haram edilýär. Teyemmüm su ýok bolup ýa-da hastalyk sebäpli suwlanmak ziýan ýetirjek bolsa, täret ýa-da gusul üçin ara salmak niýeti bilen elleri tämiz toprağa sürüp yüzü elleri mesh etmekdir. Teyemmüm ruhsaty insanyna belli bir nizama düzgüne tabim bolmak we boyun bolup taat etmek üçin hemişe taýýar bolmak düşünjesini berkilýär. İnsanyň aňyna özüni arasa saklamak ve namazyň mukaddesligi baradaky düşünjäni güçlendirýär. Özlerine kitapdan nesip berilenlerin edýän işlerini görmediňmi? Olar özlerinin hak ýollaryny taşlap adaşmaklygy satyn alýarlar we sizin hem ýoldan çykmaňyzy isleýärler. Allah sizin düşmanlaryňyzy ören gowy bilýändir. Dost hökmüne Allah yeterliklidir. Kömekçi hökmüne Allah yeterlikdir. Käbir ýahudiler käbir sözleriniň manysyny ýerinden üýtgedip, dillerini oýnadyp, dine ziyan yetirmek için Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a karşı eşittik ve asy bolduk. Dinle, käşke ker bolsaňyň ragyna bizim çopanymız ýaly ters manylarda aýdýarlar. Eger olar eşittik we boyun egdik, dinle we bizi gory diýselerdi, elbetde bu özleri üçin haýyrly we has görünjäj bolardy. Emma inkar edýänlikleri üçin Allah olary näretlidi, olaryň köpüsi inanmazdyr. Diňe az sanlysy iman getirirler. Ey özlerine kitap, Tevrat, İncil berilenler, yüzüňizi, ýeňsäňizi desden etmäkä ýa-da ashab-ı septi, şenbelik ýaranlaryny näletleýişimiz ýaly näletlenmäkä öz ýanyňyzdaky kitaplary tasdiklamak üçin indiren zatymyza Kur'ana iman getirin. Allah'ın emri, hökmen, amala aşır. Düşündürüş. Allah Yahudilara şenbe günleri bağlı tutmağı kadağın edýär. Bu kada boyun egmetikleri Allah cezalandırýar. Şonun için hem olara Kur'an'da ashab-ı sebit şenbelik yaranlar deyip ad galýar. Taqiq Allah özüne şärik koşulmagyny bağışlamaz. Emma ondan şärik koşmaktan başga isleýän kişiniň günahlarını bağışlap biler. Kim Allah şärik koşsa ören ulu günah bilen töhmeti etdigi bolur. Özlerini pek hasaplayanları görmediňmi? Ýok, diňe Allah islanyny pek günahsız ıglan eder ve olara hurma şäheriginiň ince sapagy aljak hem nähaklyk edilmez. Seret Allah'ın adyna nähili mujawat atýarlar. Bu töhmetleriniň özü agyr günah hükmüni olara artyk bilen yeterliklidir. Özlerine kitapdan nesip berilenleri görmediňmi? Olar butlara ve tağuta, şeytany inanýarlar. Kapırlar hakda bolsa, olar iman getirenlerden, musulmanlardan has dogry ýoldadyr diýerler. Ine olar Allah'ın özlerini näletlen kişilerdir. Allah kimi näletlese, sen ona kömekçini hiç kaçan tapyp bilmersin. Ya da olaryň mülkden, hökümdarlykdan paýlary barmy? Bes şeýle bolsady, olar insanlara bir oguntuk zat hem bermezdiler. Ya da olar Allah'ın öz fazly keremden insanlara beren zatlary nygmatlary üçin olary görýüklik edýärlermi? Biz İbrahim aleyhisselamyň maşgalasyna kitap ve hikmet berdik. Olara uly hökümdarlyk bagyş etdik. Olardan käbiri ona Peygamber aleyhisselama inanýar, käbir bolsa ondan yüz öwürýär. Olaryň heminden gelmäge lowlap duran dozak odu bardyr. Taqiq biz ayatlarymyzy inkar edenleri tiz wagtda oda dozaka salarys. Olaryň derileri, hamlary her gezek otda azabyň awasyny datmaklary üçin derilerini başga hamlar bilen çalışarys. Taqiq Allah gudraty güýçlidir, hikmet eýesidir. Emma iman getirip ýaxşy işleri edenleri bolsa, ebedi galmak üçin aşağından deryalar akyan cennetlere yerleştiririz. Olaryň ol ýerde päkizýän ýoldaşlary bolar. Biz olary nygmatlardan doly goýy kölegelerde goýarys. Taqiq Allah size amanatlary öz eýlerine bermegi, insanlaryň arasyna höküm bereningizde adalet bilen höküm etmenizi emredýär.
Allah size munun bilen nähil ajaýyp öwüt berýär. Allah ähli zat eşidýändir, görýändir. Ey iman getirenler, Allah boyun bolun, peýgambere we özüňizden bolan musulman adalatly başdanlaryňyza boyun bolun. Eger Allah we ahirete inanýan bolsaňyz, bir meselede düşünüşmän jederleşseňiz, Allah Kur'anyna we peýgamberin hadislerine göz ýetirin, ýüz tutun. Bu sizin için hayırlıdır ve netice taýdan ajaýypdyr. Düşündürüşi ayatdaky başdanlaryňyz ulul emir sözü giň manynda bolup, ol musulmanlaryň islendik işleriniň başynda bolan ýolbaşçydyr. Şeýlede din alymlary, kazylar ýurdun başdany hem muňa girýändirler. Sana hem de senden öň indirilen kitaplara inanýandyklaryny öňe sürenleri görmediňmi? Olar özlerini tağutu inkar etmeklik emir edilse de onun tağutun hüküm çıkarmagyny isteýärler. Şeytan hem olary dogry ýoldan dol adaşdyrmak isleýär. Düşündürüşi bir munafyk bilen bir Yahudi bir meselede davalaşýarlar. Bu dawany çözmek üçin Yahudi Peygamber Aleyhissalatu vesselam ýanyna gitmegi teklip edýär. Emma munafyk kabul etmeýär. O munafyk özüniň şagyrlary bilen Peygamberimizi tankitleýän Kaq ibn Eşref atly jadygoý kaparyň emin bolmagyny teklip edýär. Bu ayatdaky tağut sözünden maksat hem bu şahs hasaplanýar. Olara gelin Allah'ın indiren Kur'an hükümlerini ve Peygambere yüz tutayın diýilende münafıkların senin dolu yüz öwrendiklerini görürsün. Emma elleri bilen eden etmişleri sebäpli başlarına bir bela gelen wagty nähil bolar. Soň olar senin ýanyňa gelip kasam bolsun biz diňe gowuluk etmek we ýaraşdyrmak istedik diýerler. Allah olaryň kalplarynda näme barlygyny gowy bilýändir. Biz sen olardan yüz öwür ýöne olara öwüt ber we olara özleri barada täsir etip biljek sözler aýt. Biz her peýgamberi Allah'ın ruhusyny bilen halkyň olara boyun bolmaklary üçin ýiberdik. Eger olar ikiyüzlülük edip özlerini zulüm edip senin ýanyňa gelip günälerini geçirmek üçin Allah'dan ýalkaw sorasalar, peýgamber hem olaryň günälerini geçirmek üçin ýalkaw sorasady, elbetde olar Allah'ın tawlary kabul edýändigini, rehim şefaatlygyny görürdiler. Ýok, senin perwerdigäriňe kasam bolsun. Olar öz aralaryny dören düşünmezlerine hem hüküm etmen üçin seni emin edip senin çıkaracak hükümün göğünlerine hiç zat getirmezden kabul edip sana doğru boyun bolmasalar iman getirdikleri bolmaz. Düşündürüşü Hz. Muhammed Aleyhissalatu vesselam Allah'ın ilçi hükmüne kabul etmenin manisi onun ündeyen ve durmuşa geçiriyen inanç, düşünce ve yaşayış yöreligelerini kabul etmek bu avatta onu nuska edinmektir. Eger de biz olara özüňizi öldürün ya da yurduňyzy terk edin emrini beren bolsadyk, az sanlysyndan galany köpsi muny etmezdi. Eger olar özlerini berilen öwüdi ýerine ýetirsediler, elbetde özleri üçin haýyrly bolup imanlary berkleşdirmekde güýçli täsir ederdi. Biz hem olara öz tarafımızdan hökmen oluy sylaglary bererdik. Olary elbetde dogry ýola gönükdirerdik. Kim Allah ve Peygambere boyun bolsa, ine olar Allah'ın nimetlerine münasip bolan peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihler bilen bile orarlar. Bunlar nähili ajaýyp dostlardır. Bu fazly kerem Allah'dandır. Bunlara kimin laýykdygyny Allah'ın bilmegi yeterlikdir. Ey iman getirenler! Düşmanlarınızdan gorunmak üçin hüşkär, taýýar bolun. Ýagdaýa göre kiçigerek bölümler halında ýa-da uly ýygyň görnüşinde hereket edin. Düşündürüşi Uhud söwüşinde musulmanlaryň ýarym ýeňlişinden soň Medine'nin töregindäki Arap tiri taýpalary musulmanlara garşy baş göterip başlaýarlar. Musulmanlara Medine'nin dürli tarapyndan hop awanyp uğraýar. İslamy öwretmek üçin daş ýerlerden çağırılanlaryň hem janlaryna kast edilýär. Bu ayet müminlerin yeterlik derecede ihtiyaçlı ve taýýarly bolmaklaryny emir edýär. Kasam bolsun, sizin aranızda söwüşe çıkmakta soğuk sala çemeleşýänler, münafıklar hem bardır.
Eger sizin başyňyza ýeňiş ýaly bir bela gelse, olar herne Allah meni gorady. Ýeňiş ýaly bir bela gelse, olar herne Allah meni gorady. Men hem olaryň ýanynda bolmandym diýerler. Kasam bolsun. Eger size Allah'dan ýeňiş we olja ýaly pazly kerem geläýse, göýe sizin bilen öz arasynda dostluk, tanışlyk ýok ýaly, käşke men hem olar bilen bile bolsadym, uly üstünlige olja gowşardym, alardım diýer. Biz dünýä ýaşaýyşynyň deregine ahiret satanlar Allah'ın ýolunda söweşsinler. Kim Allah'ın ýolunda söweşip öldürilse, şehit bolsa ýa-da ýeňiş gazanyp gazy bolsa, biz onu tiz wagtda ulysylar bereriz. Eýsem size näme boldy? Siz näme üçin Allah ýolunda ey Perwerdigarimiz, bizi halky zalim bolan bu şäherden çykar, bize öz tarapyna hossary ber, öz ýanyndan bir medetkär bolat diýip ýalwarýan bir topar biçare erkekleri, aýallary we çağlary goramak üçin düşmanlara garşy söweşmeýärsiňiz. İman getirenler Allah ýolunda söweşerler. Kapyrlar bolsa tagutyň küpürüň ýolunda söweşerler. Bes ey möminler, hani şeytanyň dostlaryna garşy söweşiň, takyk şeytanyň hilesi gowşakdyr. Söweşe ruhsat berilmezden öň özlerine eliňizi söweşe sebäp boljak zatlardan çekin. Namazy berja edin, zekat berin diýilen kişileri görmediňmi? Bes olara söweş farz edilende olardan käbiri insanlardan Allah'dan gorkyan ýaly hatda ondan beter gorkup ey Perwerdigarimiz, näme üçin bize söweşip farz etdiň, ýazdyň? Bize ýakyn wagtda çelli möhlet berseň bolmazmy diýdiler. Olara dünýäniň peýdasy lezzeti az wagtlydyr. Ahiret bolsa günäden daş duran takwalar üçin hayırdır. Ve size hurma şäniginiň inçe sapygy ýalyjak hem nähaklyk edilmez. Siz nirede hatda bek galalarda bolsaňyz hem ölüm sizi hökmen tapar diýip aýt. Olara bir ýagşylyk gelip gowşanna bu Allah'dandır diýerler. Özlerine bir elbetlik gelende bolsa bu sen sebäpli diýerler. Sen olara hemmesi Allah tarapyndandyr diýip aýt. Ýöne bu adamlaryň näme bolýar aýdylýan hiç bir söze düşünmek islemeýärler. Sana gelen her bir ýagşylyk Allah'dandır. Başyna gelen her bir elbetlik bolsa öz gara nefsiňdendir. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, biz seni ehli insanlara ilçetip iýerdik. Muňa şaýat hökmüni Allah yeterlikdir. Kim Peýgambere aleyhissalatu vesselama boyun bolsa, bes Allah boyun boldugydyr. Eger kimdir biri taamillikden yüz öwürse, sen hem ondan yüz öwür. Biz seni olaryň üstüne gorukça edip iýermedik ahiri. Olar munapyklar tawin bolduk diýerler. Senin ýanyňdan gidenler ne bolsa, olaryň käbiri giýjäniň tüňlügine senin aýdanlaryň tersine hereket ederler. Allah olaryň bu giýje Kur'an hilelerini yazıp goýar. Bes sen olardan yüz öwür we Allah bil bagla. Sana vekil himayetkar hükmüne Allah yeterlikdir. Siz henizem Kur'an hakda doğru pikirlenecek diýelmisiniz? Eger ol Kur'an Allah'dan başkasından gelen bolsady, elbette içinde bir näçe gapma garşy pikirler tapardylar. Olara musulmanlaryň howpsuzlygyna degişli ýa-da olara korku salýan bir iş habar gelende onu derrew ýaýradýarlar. Emma eger olar bu habar üçin Peýgambere ýa-da aralarynaky jogapkar kişilere ýüz tutsadylar, öz aralaryna ol habaryň aslyny çykaryp biljek kişiler onu anyk bilerdiler. Eger size Allah'ın fazlı keremi ve rahmeti bolmasady, az sanlygyňyz bolaýmasa, köpýiňiz şeytana tawin bolarsınız. Biz indi Allah'ın ýolunda söweş. Sen beýleklere däl, diňe özüňe jogap bersiň. Möminler hem söweşe höweslendir. Belki Allah kapyrlaryň güýjüni dep eder, iň güýçli we jazasy iň agyr bolan Allah'dır. Kim ýaxşy bir işe şepagat etse, sebäp bolsa, ona da ýaxşylykdan nesip sogap bardyr. Kim erbet bir işe sebäp bolsa, ona hem şol erbetlikden nesip günah bardyr. Allah ähli zady görüp duran şaýatdyr. Eger salamlaşmak üçin size salam berese, siz ondan has gowy edepli görnüşde salam alyň
ýa-da berilen salamy deň derejede jogap berin. Taky Allah ähli zadyň hasabyny ýöredýändir. Allah'dan başga ibadata laýyk Hudaý ýokdur. Geljekdigine hiç hili şüphe bolmadyk. Kıyamet günü ol Allah sizin hemmeňiziň bir ýere jemler. Allah'dan özge has dogry sözli kim bolup biler? Gazanan munça günäleri sebäpli Allah'ın olary tersine imandan soň küpre döndürendigini görüp durýarsyňyz. Näme üçin siz münapyklar hakda oňuşmagan iki topara bölünýärsiňiz? Siz Allah'ın adaşdyranyny ýola getirmek isleýärsiňizmi? Allah kimi adaşdyrsa sen onun üçin dogry ýoly tapyp bilmersiň. Olar sizin hem özleri ýaly hakyl inkar etmeňizi we özleri bilen deň bolmaňyzy isleýärler. Bes Allah ýolunda hicret göç edýänçiler, dogry ýola gelýänçiler, olaryň hiç haýsyny dost tutunmaň. Eger mundan hakka gelmekden yüz öwseler, olary tutup tapan ýeriňizde öldürün. Olardan hiç haýsyny dost we kömekçi edinmeň. Emma siz bilen olaryň arasynda ılalaşyk bolan bir kowma sığınanlara ýa-da ne sizin bilen ne de öz kowumlary bilen söwüşmek islemedikleri üçin dargursak bolup sizin ýanyňyzda gelenlere zat degmeň. Eger Allah istesedi, olary sizin başyňyza musallat ederdi ve olar hem sizin bilen söwüşerdiler. Eger olar sizden daş durup sizin bilen söwüşmän, size ılalaşyk teklip etseler, onda Allah olaryň üstüne hüjüm etmäge size ýol we ruhsat bermez. Siz özüňizden hem de öz kowumlaryňyzdan arkaýyn bolmak isleýänlere hem gawat gelersiňiz. Bular haçan fitne, möminler bilen söwüşmäge çağırylsalar, şol wagda oňa tarap başaşak gaýdar, oňa tarap başaşak gaýdarlar, ylgarlar. Eger olar sizden daş durmasalar, size ılalaşyk teklip etmeseler, ellerini sizden çekmeseler, olar tutan ýeriňizde öldürün. Ine biz olara garşy size äşkär ihtiýar berdik. Ýalňyşlyk bilen bolmasa, mümini öldürmegi näde dogrudur, kabahatdyr. Kim ýalňyşlyk bilen bir mümini öldürse, bir mümin guly azat etmegi we öldürileniň maşgalasyna hun tölemegi hökmandyr. Eger olar merhumun maşgalasy geçirimlik etseler, hun tölemek hökman däldir. Eger ýalňyşlyk bilen öldürilen mümin bolup, ýöne sizden düşman bolan başga bir milletden bolsa, onu öldüreniň mümin bir guly azat etmegi hökmandyr. Eger öldürilen siz bilen araňyzda ılalaşyk bolan milletden bolsa, onda maşgalasyna hun tölemegi we mümin bir guly azat etmegi hökmandyr. Kim bular tapmasa, güýji ýetmese, Allah tarapyndan towasynyň kabul bolmagy üçin ýygyny iki ay agyz beklemelidir. Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Kim bil kasdaýyn bir mümini öldürse, onun cezasy içinde ebedi galjak ýeri bolan dowzakdyr. Allah oňa gazap edip, onu näletlendir ve onun üçin uly azap taýýarlandyr. Ey iman getirenler, Allah'ın ýolunda söwüşe çykan wagtyňyz işleriň dogany alyklamagyna garaşyň. Size salam berene bu dünýä ýaşaýyşynyň wagtly metekelçe bähbidini gözläp, sen mümin dälsiň diýmeň. Bes Allah'ın ýanynda siz muňa mätäç etmejek ören köp oljalar bardyr. Öň siz hem bu ýagdaýda wagtyňyz Allah size iman bagtyny etirip ýagşylyk etdi. Bes siz gowup pikirleriň howlugy bir mümini öldürmeň. Taky Allah sizin edýän ähli işleriňizden habardardyr. Elbetde sinesi sagat dolup, söwüşe gatnaşmadyk müminler bilen Allah'ın ýolunda emläkleri ve canlary bilen söwüşen müminler deň bolmazlar. Allah emläkleri ve canlary bilen söwüşenleriň derejesini söwüşe gitmän oturanlardan üstünedendir. Allah aslında hemmesine de iň ajaýybyny cenneti wada berdi. Emma söwüşenleri uly sylag, sogap bilen oturanlardan söwüşmekliklerden hat üstünedendir. Allah olara özüniň ýalkabyny we rahmetini berer. Allah bağışlaýjydyr, rekim şefaatlydyr. Tahqiq
münapıklyk edip özlerine zulüm edenlerin canlarını alacak perişteler olara siz din bilen bağlanışykly näme işlediniz diýerler. Olar biz yer yüzünde dinin emirlerini yerine getirip bilmeyen eciz kişilerdik diýerler. Perişteler olara ýaxşy Allah'ın yeri din däldi eýsem size ol yerden göçseňiz bolmadymy diýerler. Ine olaryň toň barjak ýeri dowdakdyr. Ol barıljak nähil erwet ýerdir. Emma göç etmäge güýçleri ýetmeýän we ýol tapmaýan mejalsyz, ýarawsyz, garry erkekler, aýallar we çağalar muňa degişli däldir. Belki Allah olary bagyşlar, Allah geçirimlidir, bagyşlaýjydyr. Kim Allah'ın ýoluny hicret göç etse, yer yüzüne giderek köp yer ve giňişlik ızgıl tapar. Kim Allah ve onun ilçisine hicret göç etmek niyeti bilen öýünden çıkıp yolda hem ajaly etse, onun sylagyny, sowabyny Allah berer. Allah bagyşlaýjydyr, rehim şepaatlydyr. Siz sapara çıkan wagtyňyz kapırlaryň size ýamanlyk etmeginden heder etseňiz, namazy gysgaldyp okamaňyzda hiç bir günah ýokdur. Taky kapırlar sizin anyk düşmanyňyzdyr. Ey Muhammed, sen müminleriň içinde bolup olara söwüş meýdanynda namaz okatjak bolsaň, olaryň bir bölegi seniň bilen namaza dursun, ýaralaryny hem ýanlaryny alsynlar. Bular secde edip birinji rekata okap bolan soňlar ýyzyňyzda garaşsynlar. Soň namaz okumak beýlek topar gelip seniň bilen namaz okasynlar. Olar ähtiýaçly bolsunlar. Hem de ýaralaryny ýanlaryny alsynlar. Kapırlar yaraksız, esvapsız kapıl galan ýagdaýyňyzda siz gabap, duýdansyz çözmek islerler. Eger ýagyş sebäpli kynçylyk dörese, ýa-da hassa bolsaňyz, ýaraglaryňyzy kapdalda goýmagyňyzyň zeleli ýokdur. Şonuň üçin siz ähtiýaçly bolun. Taky Allah kapırlar üçin ryswa edici azap taýýarlandyr. Biz bu gorky namazyny okap bolanyňyzdan soň dik durup, oturup, ýa-da ýaplanyp oturan ýagdaýyňyzda hemişe Allah'y ýatlan. Egerde howply ýagdaýdan asudalyga gowuşsaňyz, namazy doly berja edin. Taky namaz müminlere wagty anyk ýazylan farzdyr. Düşmanyň ýüzüne düşýän wagtyňyz olara zarar bermekde gowşatlyk etmäň. Eger siz ýaraly bolup ejir çekýän bolsaňyz, olar hem edil siziň ýaly ejir çekýändirler. Galy bolsa siz Allah'dan olaryň umyt etmeýän zatlaryny umyt edýärsiňiz. Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Biz bu kitaby sana insanlaryň arasyna Allah'ın sana görkezişi buýruşy ýaly hökm etmek üçin hak we hikmet bilen indirdik. Sen hainleriň goraýçysy bolma. Allah'dan günahlarını geçmek üçin ýalkap sonra, taky Allah bagyşlaýjydyr, rehim şepaatlydyr. Özlerine hyýanat edenleriň tarapyny çalma, olary gorama. Taky Allah aşa giden hainleri we günahkarlary halamaz. Olar insanlardan gizlemäge çalışsalar da Allah'dan gizläp bilmezler. Olar Allah'ın razy bolmajak sözlerini saslayan wagtda hem Allah el-mudamy olaryň ýanyndadyr. Allah olaryň edýän işlerini kılma gudraty bilen doly bilip gurşap alandyr. Ine siz bu dünýäde ýaşaýyşyňda olaryň tarapyny çaldyňyz, arka çykdyňyz. Emma ertir kıyamet günü Allah'ın ýanynda kim olary gorajak ýa-da kim olara hossar çykjak. Kim elbetlik etsen ýa-da günah iş etmek bilen özüni zulüm etse, soň hem Allah'dan ýalkap sorasa Allah'ın bagyşlaýjydygyny we rehim şepaatlygyny görer. Kim günah gazansa, onu diňe özüniň ziyanyna gazanar. Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Kim bir hata, kiçik günah ýa-da uly günah gazanyp, uly günah edip, soň onu bir günah biriniň üstüne atsa, bu uly töhmetdir we äşkar günahkarçylykdyr. Eger sana Allah'ın fazly keremi we rahmeti bolmasady, olardan bir topar, hatda seni hem kararlarında azdırjak, ýalňyşdyrjak boldular. Emma olar özlerinden başga hiç kimi adaşdyryp bilmezler. Sana hem hiç kili ziyan verip bilmezler. Allah sana kitap ve hikmet indirip,
sana bilmeýän zatlaryny öwredendir. Allah'ın sana beren fazly keremi ören uludur. Olaryň öz aralaryndaky gizli pışırdaşmalarynyň köpsüne hayır ýokdur. Neger bir sadaka ýa-da ýagşylyk etmek ýa-da öýkeli insanlary ýaraşdyrmak ýaly işleri emir edýän bolsa hayırly bolar. Kim Allah'ın razyçylygyny isläp şeýle etse, bizem ona ören uly sylar bereriz. Her kim özüne dogry ýol äşkär belli bolandan soň peýgambere garşy çykyp möminleriň ýolundan başga bir ýola tabyn bolsa, biz ony ol saýlan ýoluna goýarys we ony dowdaga taşlarys. Ol barıljak nähil erbet ýerdir. Taýyk Allah özüne şärik goşulmagyny bagyşlamaz, emma ondan başga isläriniň günäsini bagyşlar. Kim Allah şärik goşsa, hakdan daşlaşyp doly azaçdygydyr. Olar Allah'dan başga dine hayal, ýaly bezen hudaýlaryna, butlaryna ibadet edýärler we olar kejir şeytandan gaýra dilek ibadet etmezler. Düşündürüşi hiç kim me şeytany secde edýärin diýmez. Ýöne işi aladasy şeytany bolan, mudama şeytany şad etjek işleri edýänler şeytany ibadet edýän ýaly hasaplanylýar. Allah onu şeytany näletledi. Ol bolsa kasam bolsun, men senin bendelerinin belli bir nesip edenleriň özüme tabin edinerim. Men olary hökmen azaşdyrarym. Olary ham hyýallar bilen güýmärim. Olary butlar üçin niýetlen dowarlarynyň gulaklaryny ýarmagy, deşmegi emir ederim. Olar hem Allah'ın yaradan şeklini ütkederler diýdi. Kim Allah'ın yerine şeytany dost tutunsa, elbette äşkär ziyana duçar bolandyr. Şeytan olara diňe boş wada berer. Ham hyýallar bilen güýmär. Aslında şeytan olara aldawdan başga zat wada bermez. Ine olaryň barjak ýeri dowzakdyr we ondan halas bolmak üçin gaçara ýer tapmazlar. Biz iman getirip ýaxşy işleri edenleri ebedi ýaşamak üçin aşaklarından deryalar akyan cennetlere yerleştireriz. Bu Allah'ın hakikat bolan wadasydyr. Allah'dan özge has doğru sözlü kim bolup biler? Allah'ın wadasyna ne sizin ham hyýallaryňyz, ne de ähli kitabyň ham hyýallary bilen ýetiler. Kim elbet iş etse, onun öwezini jezasyny alır ve onu Allah'dan başga hossar we kömekçi tapylmaz. Erkeklerden ýa-da aýallardan kim mömin bolup ýaxşy işleri etse, ine olar cennete girerler we olar çigidin gawagynyň ýüzündäki çukurjyk ýaljak hem nähaklyk edilmez. Hemişe ýaxşylygy şygar edinip Allah boyun egip ýüzüni ona tarap öwren we hanif bolup hak dine uyan İbrahim'in milletine, dinine tabyn bolan kişiniň dininden has gözel kim bolup biler? Allah İbrahim Halili aleyhisselamy dost edinendir. Halil edinendir. Halil dost. Asmanlardaky bir ýerdäki ähli zat Allah'nynkydyr. Allah alymy we gudraty bilen ähli zaty gurşap alandyr. Senden aýallar barada höküm sorarlar. Sen olary aýt. Olar barada höküm size Allah berýär. Senden aýallar barada höküm sorarlar. Sen olary aýt. Olar barada höküm size Allah berýär. Olara kitapda berilmeli zady mirasy bermän, nikahalamak meýliňiz bolan ýetim gyzlara, biçare ýetim çagalara we ýetimlere adalatly bolmagyňyz barada size okulýan aýatlary anyk görnüşde beýan edýär. Siz näme ýaxşylyk etseňiz, Allah onu hökmen bilýändir. Egerde bir aýal äriniň oňuşsuzlygyndan we özünden ýüz öwürmeginden heder edýän bolsa, öz aralaryna egilişik etmeň hiç hili zereri ýokdur. Elbetde oňuşkly bolmak elmydama haýyrlydyr. İnsanyň nefsi, tebigaty gyskançlyga, gawanjaňlyga meýillidir. Eger siz Allah'dan gorkup oňuşkly bolsaňyz, bilip goýun, Allah sizin edýän ähli zadyňyzdan habardardyr.
Siz näçe tagalla etseňiz hem aýallaryň arasynda adalatly bolup başarmarsyňyz. Şonuň üçin birine köňlüňizi dolu maýil edip beýlekini eýsiz ýaly ýagdaýda goýmaň. Eger arany düzeldip adalatsyzlykdan saklansaňyz, takyk Allah bagyşlaýjydyr, rehim şepagatlydyr. Eger är aýal bir-birinden aýryşmakçy bolsalar, Allah özüniň giň fazly kerem bilen olaryň her haýsyny gurpul eder. Başgalara mätäç etmez. Allahyň fazly keremi giňdir. Ol hikmet eýesidir. Asmanlardaky we ýerdäki ähli zat Allahyňkydyr. Kasam bolsun, biz sizden öň özlerine kitap berenlere de size de Allah'dan gorkmaňyzy ündäpdik. Eger inkar etseňiz, bilip goýun, asmanlardaky we ýerdäki ähli zat Allahyňkydyr. Allah baýdyr. Hiç bir zata mätäç däldir. Ähli övgülere laýykdyr. Asmanlardaky we ýerdäki ähli zat Allahyňkydyr. Vekil, himayetkär hökmüne Allah yeterlikdir. Ey insanlar, eger ol Allah islese, sizin hemmäňizi aradan aýryp ýeriňize başgalaryny getirer. Elbetde Allahyň muňa etmäge güýji ýetýändir. Kim dünýä tagawyny, eşiretini isleýän bolsa, bilip goýsun, dünýäniň hem ahiretiň hem sowaby, bagtýarlygy Allahyň ýanyndadyr. Allah ähli zat eşidýändir, görýändir. Ey iman etirenler, dik durup hakyň tarapyny tutun. Ähli işlerde bar güýjüňiz bilen adalatly bolun. Allah üçin şaýatlyk edýän insanlar bolun. Egerde hut özüňize, ene ataňyza we dogan garyndaşlaryňyza garşy bolsa da şaýat kişileri bolun. İsle baý bolsun, isle garyp bolsun, şaýatlykdan gaçmaň. Çünkü Allah olara sizden has ýakyndyr. Biz hakdan dänip hiç kaçan nefsinize boyun bolmaň. Eger dilinizi diýişläp hakykaty bolşaly aýtmakdan çekinseňiz ýa-da şaýatlykdan bütünle ýüz öwürseňiz, takyk Allah sizin edýän ähli işleriňizden habardardyr. Ey iman etirenler, onun ilçisine, ona ayet indiren kitabını ve has ön indirilen ähli kitaplara iman getirmekte tutan yerli olun. Kim Allah'ını, onun periştelerini, kitaplarını, ilçilerini ve ahiret gününü inkar etse, ol doğru yoldan daşlaşıp doğru adaşandır. Takyk iman getirenlerinden son inkar edenleri, son yine iman getirip yine inkar edenleri, son inkarlarını hasta arttıranları yine olary Allah'a bağışlamaz, olary doğru yola hem gönüktirmez. Münafıklara özleri için cevir cepaly azabın garaşyandygyny buşla habar ber. Ol münafıklar müminlerden ayrılıp kapırları dost tutunýarlar. Olar münafıklar awraý, izzaty olaryň kapırlaryň ýanynda gözleýärlermi? Takyk ähli awraý izzat Allahyň ýanyndadyr. Allah size kitapda Allahyň aýatlarynyň inkar edilýändigini ve olaryň üstünden gülünýändiginden eşiden wagtyňyz başga gurruna geçýänçeler olaryň ýanynda oturmaň diýip ayat indiripdi. Eger otursaňyz, takyk siz hem ol aýaty amal etmäňiz üçin şolar ýaly bolarsyňyz. Takyk Allah münafıklaryň we kapyrlaryň hemmesini dozakda bir ýere jemler. Ol münafıklar size üns bilen seredip durandyrlar. Eger Allah size bir yeňiş miýesser etse, bizem sizin bilen birlikde dälmedik diýerler. Eger kapyrlar yeňişden bir pay alsalar, yeňseler onda olara biz müminlere koşulup sizden üstün çıkıp bilmezmidik? Biz müminleri söweşden alıp kalıp sizi müminlerden goramadyk mı diýerler. Kıyamet günü Allah sizin bilen olaryň arasynda höküm berer. Allah müminlerin ziyanını yeňilişe, kapırlara hiç kaçan yol pursat bermez. Takyk münafıklar Allah bilen oýun etjek bolýarlar. Ol Allah olaryň oýunlaryny puja çıkarar. Olar namazy berja etmek üçin turanlarynda ýaltanyp turarlar. İl gözü üçin amal ederler. Olar Allah'ını ören ağız yatlarlar. Olar iman bilen küfrün arasında yaylanyp durarlar. Ne olara musulmanlara birigerler, ne de bulara kapırlara.
Allah kimi azdırsa sen ona hiç hili yol çare tapıp bilmersin. Ey iman getirenler, müminlerden ayrılıp kafirleri dost tutunmayın. Beyle etmek bilen öz karşınızda olanmak için Allah aşkar delil vermek isteyersiniz mi? Takik münafıklar onun dozuhu iň aşağı katında olurlar. Sen onları halat edecek tapıp bilmersin. Emma tövbe edip ýagdaýlaryny düzelenlere Allah'ın dinine berk yapışıp dinlerini, tagat wadatlaryny ihlas bilen berza edenlere münafıklaryň elbet değişli däldir. Yine bular ol ihlasly müminler bilen biledirler. Allah dinlere ulu sylag berer. Eger siz şükür edip iman getirseniz Allah näme üçin size azap bersin. Allah şükür edenleriň sylagyny berer. Ol ähli zady bilýändir. Allah elbet sözün äşkar aýdylmagyny halamaz. Emma zulüm edilen kişi özüne zulüm edenden arş şikayet etse bolýar. Allah ähli zady eşdiýändir, görýändir. Eger açaçan ýa-da gizlin bir ýaşylyk etseňiz, ýa-da biriniň elbetligini geçirimli edip faş etmeseňiz, takik Allah hem geçirimlidir, ähli zada güýji ýetýändir. Allah'ını ve onun ilçilerini inkar edenler ananç bagatda Allah bilen peygamberinin arasını ayırmak isläp biz kafirine iman getirýäris, kafirini inkar edýäris diýenlerdir ve buların iman bilen küfrün arasına bir yol tutmak isleýänleridir. Yine olur hakiki kafirlaryň hut özleridir. Bu kafirlara rüswa edici azap taýýarlap goýandyr. Allah bilen onun ilçilerine iman getirip olaryň peygamberleriň arasynda hiçbir tafawut görmeýänleriň bolsa, yine Allah olaryň sylaglaryny berer. Allah bağışlaýjydyr, rehim şepaatlydyr. Ähli kitap senden özlerine asmandan bir kitap indirmegini islerler. Sen muny gen görme, çünkü olar Musa'dan mundan has uluragyny isläp bize Allah'ını açaçan görköz diýipdiler. Bu zulümleri sebäpli olary yıldırım urupdy. Soň özlerine äşkär deliller gelenden soň olar göläni Hudaý edindiler. Biz tövbe eden soňlar biz olary bağışladyk ve Musa aleyhisselama äşkär ihtiyar verdik. Beren sözlerine vepaly bolmaklary üçin biz Tur dagyny olaryň depeleriniň üstüne galdyryp secde edip baş egip bu kapydan girin diýdik. Olara şenbe güni av edip çäkden geçmeň, gadagançylygy bozmaň diýip olardan berk söz alypdyk. Biz olar beren sözlerini bolandyklary, Allah'ın ayatlaryny inkar edendikleri, peygamberleri nähak ýere öldürendikleri hem de kalplarımız perdelidir diýendikleri sebäpli biz olary näretledik. Ýok. Olaryň kalpları perdeli däldir. Tersine inkar edendikleri sebäpli Allah olaryň kalplaryny möhürländir. Olaryň ağzı bolmasa köpsi iman getirmezler. Şeýle hem inkar edendikleri ve Meryem'e ulu tökmet atıp biz Allah'ın elçisi Meryem oğlu Mesih İsa'nı öldürdük diýendikleri üçin olary näretledik. Emma olar onu İsa'nı öldürmediler ve onu asmadılar. Yani öldürülen adam olara İsa meğdeş edilip görkezildi. Takik ol İsa hakda düşünmezliğe düşenler bu İsa'nın öldürülenliği barada şeke düştüler. Olaryň bu meselede gumana uymaktan başka hiç hili anık bilýän zatları yoktur. Olar onu İsa'nı anık öldürmediler. Gaýtam tersine Allah onu İsa aleyhisselam'ı öz ýanyna ikinci gat asmana galdyrdy. Allah gudrety güýçlüdir, hikmet eýesidir. Düşündirişi İsa peýgamberi öldürüp aleyhisselam'ı hazı çiýlemekçi bolanlar Yahudilardır. Yani olar İsa peýgamberiň aleyhisselam'ın deregine başka bir şahsy hazı çiýleýärler. Allah İsa peýgamber aleyhisselam'ı ikinci gat asmana galdyrýar. İsa aleyhisselam hakda oňuşman, çaprazlyga düşenler bolsa Nasranylardyr, Hristiýanlardyr. Her bir ähli kitap Nasranylar öz ölümünün öň ýany hökmen ona İsa aleyhisselama iman getirir. Kıyamat mahşer gününde olsa
İsa aleyhisselam olaran karşısına şayat bolar. Düşündürüşi Yahudiler İsa aleyhisselamın peygamberliğini inkar edip ona inanmayarlar. Nasranlar olsa onu Hudaý hasaplayarlar. Emma Nasranlar soňky demlerine onun Allah'ın kulu ve elçisidigini hökmen inanırlar. Ýöne şol wagtky getirilen iman peýda bermez. Hadislerde aýdylyşyna göre İsa aleyhisselam kıyamet goýlaşanyna gelip hak dinin İslamdygyny jar eder ve Nasranlar, Hristiýanlar ona iman getirirler. Yahudiýlaryň bu çenden aşa zulümi ve insanların köpsini Allah'ın yolundan döndürendikleri sebepli ön özlerine halal edilen pek saatleri olarak haram ettik. Qadağan edilendigine qaramazdan şitxorluk edendikleri ve insanların emläginin nähak yere yendikleri sebepli ol halal zatlar olarak haram edildi. Onların içlerinden kapırlara cebir cepaly azap täýärledik. Ýöne olardan ılımda çuňlaşanlara sana indirilen Kur'an'a ve senden ön indirilen kitaplara iman getiren müminlere, namaz okanlara, zekat verenlere, Allah ve ahiret gününe iman getirenlere ine biz olara ulusiyla bereriz. Tahkik biz Nuh aleyhisselama ve ondan soňky peygamberler aleyhisselama vahiy etişimiz ýaly sana da vahiy etdik. İbrahim'a, İsmail'a, İshak'a, Yakub'a aleyhisselama ve nebelerine İsa, Eyyub, Yunus, Harun ve Süleyman aleyhisselama hem vahiy indirdik. Davud aleyhisselama hem Zebur'u verdik. Sana kıssalarını ön aýdyp beren ençeme ilçilerimizi, şeýle hem sana kıssalarını ön aýdyp bermedik ençeme ilçilerimizi iyi verdik. Allah Musa aleyhisselam bilen sözleşip gepleşdi. İlçiler gelip doğru yol eşkar edilenden soň insanlarda Allah'a karşı öňe sürüp biljek hiçbir bahanalary bolmazdygy üçin biz ol ilçileri rahmetimizi buşlaýjylar ve gazabymyzy duýdurjylar edip iýerdik. Allah gudraty güýçlidir, hikmet eýesidir. Emma Allah sana indiren zadyna Kur'ana şaýatlyk eder. Onu özüne mahsus kılma bilen indirendir. Periştiler hem buna şaýatlyk ederler. Allah yeterlik şaýatdyr. Tahkik inkar edenler ve insanları Allah'ın yolundan döndürenler olar hak yoldan bütünlüğü ağdaşanlardır. Tahkik Allah hakkı inkar edip peygamberi yalancı hasaplap zulüm edenlerin günahlarını bağışlamaz. Onları doğru yola hem salmaz. Onları dine içinde ebedi kalacak yerleri olan dozak yoluna götürür. Bu Allah için ölen ansattır. Ey insanlar! Ol peygamber size perverdigarinizden hakkı getirendir. Biz öz behbidiniz için ona iman getirin. Eger inkar etseniz bilik koyun. Tahkik asmanlardaki ve yerdeki ehli zat Allah'ınkidir. Allah ehli zatı bilýändir, hikmet eýesidir. Ey ehli kitap! Dininiz hakda nädor zatlary aýdyp hepden aşma. Allah'a karşı haktan başka zat aýtma. Meryem ogly İsa Mesih aleyhisselam dine Allah'ın ilçisidir ve Meryem'e getirilen bol kelimesidir, sözüdür. Hem de ondan Allah'dan gelen bir ruhtur. Biz Allah ve onun ilçilerine iman getirin. Hudaýlar üçtür diýmeň. Öz behbidiniz için bundan yüz öwürün. Tahkik Allah yeketek Hudaýdyr. Ol perzent edinmekden päkdir. Asmanlardaki ve yerdeki ehli zat onunkudur. Vekil, himayetkar hükmüne Allah yeterlikdir. İsa aleyhisselam hem Allah yakin perişteler hem Allah bende bolmaktan çekinmezler. Kim ona Allah bende bolmaktan çekinip tekebbirlik etse Allah onların hemmesini öz huzuruna cemlep sorağa çeker. Emma iman getirip yaxşı işler edenlerin silahlarını Allah dolu berer ve öz fazlı keremine olara haklarından hem has arttırar. Emma Allah ibadet etmekten yüz öwürenlere ve tekebbirlik edenlere olsa cepir cepaly azap bilen azap berer. Olur için Allah'dan başka dost ve kömekçi tapılmaz. Ey insanlar! Size perverdigarinizden ulu bir delil gelendir ve biz size eşkar bir nur indirdik.
Allah iman getirip özünün dinine berk yapışanları özünden bir rahmete ve fazl kereme nigmata salar. Olary dost doğru yola gönüttürer. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, senden bir meselenin hükmünü sorarlar. Sen onlara ait, Allah size atası ve çağısı bolmadık kişinin mirasının hükmünü ma'lum edýär. Eger oglan ýa-da gyz perzendi ve atası bolman, diňe bir gyz doganyň bar bolan adam ýok bolsa, onda onuň terekesiniň ýarysy oňa gyz doganyna degişlidir. Eger onuň gyz doganynyň perzendi ýok bolsa, ol erkek dogan onuň mirasdary bolar. Terekanyň hemmesini alar. Eger şol şertlerde aýal doganlar 2 bolsa, onda olaryň ikisi erkek doganlaryň terekesiniň 3den 2sini alarlar. Eger-de mirasdar doganlar bir erkek we bir gyz bolsa, onda erkek 2 gyza düşen paýaly alar. Erkek gyzdan 2 hisse köp alar. Allah sizin azaşmaklygyňyzy islemeýändigi üçin size bulary äşkär beýan edýär. Allah ähli zady bilýändir. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil alamin. Elhamdülillahi rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim. Ya Allah, ya Rabbim kavli. Allahu ekber. Eýleşler. Bugün hem Kur'an-ı Kerim'in Nisa suresinin Türkmen dilindeki manysyny okuduk ve Allah nasip etse ertir 120 ayattan varat Maide suresi bilen dowam ederiz. Sağ olun, Allah razı olsun dinleyenleriniz için. Allah'a emanetsiniz. Yaxşı günlerde görüşmek nasip etsin. Allahümme eşkiliz zalimine biz zalimin ve ehricne min beynihim salimin diyeli. Allah can her birine iyi niyetli, pek niyetli bendelerden eylesin, ağzı bir olan bendelerden eylesin, ümmeti Muhammed'in sanını arttırsın, gücünü arttırsın, kalbindeki imanını arttırsın, yanlış yolda olanları doğru yola getirsin, sırat-ı müstakim üzere daim ve kaim eylesin ve esasısı samimiyetten ayırmasın, kalbimizdeki dilimizde olsun, dilimizdeki kalbimizde olsun veyahut Hazreti Mevlana'nın ayet geçişi yalak, görünüşümüz yağlı bolalı ve bolşumuz yağlı görünmeyeni müyesser eylesin. Allah'a emanetsiniz. Ertir, yine de efirde görüşençe. Hoş, sağ olun.